Mübärek Saffat surasynda Ýasin şerifden soňraky mübärek sura Geçen hepde 20-21 mübärek aýadyň manasyny aýdypdyk we bu gijede tagryban 50 aýatdan kärräk gysga-gysga aýatlar hemmesi ýoldaşyň hakynda Ýaman ýoldaş, teleke ýoldaşyň hakynda Allahy Züljelal Kurany Kerimden aýatlar inderipdir. Kurany Kerimi gözläp görseňiz, şol 21-lenji aýatdan tä 80-lenji aýada tagryban barýança 74, 75 aýatlaryň hemmesi Sure-i Saffatda ýoldaşyň hakyndadyr. Imanly musulman doganlar! Hajy dädeler, özüňizden çürim, beter-de içeriňizden çürim we gülala türkmen jawan oglanlar! Ynsan ady üstünde-de, ynsan, unsdan gelýär. Höwürdeş tapýa, şoňa görä ýoldaş gitýä-de. Ynsan onsdan höwürdeş tapakana, şoň menen ugurdaş gidäýgen bolýa-da. Bir görseň tanyş, iki görseň garyndaş diýip, ýoldaşyna eser alaýgan bolýa ýoldaşyndan. Reňk alýa, gylyk alýa. Oho muny höwürem mana gürrüň bolýa-ha ýoldaş gürrüň. Bä! Men şu işleýän edaramda, işleýän karhanamda, işleýän kargamda, oturyşýan tükänimde, oturyşýan öýümde, oturyşýan adamym we meň gyzym menen oturyşjak boýdaşy, meň zenanam menen oturyşjak zenana we men bir hemsaýa bilen gatnaşjak bolsam, men bir hemkar bilen gatnaşjak bolsam, höwür hesabyň çekmeli zat haşy. Özüňi, wujudyňy, seň ahlagyňy, imanyňy sogrup alyp gitýän zat tabi ýoldaş. Iki zat-da ak, gara. Gowy, biderek. Çyn gowy bolsa, gowulara gaşyn alyp gitýär. Biderek bolsa-da bidereklere gaşyn alyp gitýär. Bu bir hal-ha görnüp duran zat bi. Muny hamana mukaddeme çini edip, kefe owadanlap ýörmeli däl. Könel aýdypdyr-da, Baýguş jugt aşgally gezer, bilbil bilbil saýraýan gülle gezer, gülüň üstünde, bagyň üstünde gezer diýipdir. Jugt baýguşyň yzyna düşseň, aşgalhana bararsyň, Bilbiliň yzyna düşseň, gülhana bararsyň diýlen bir gadymdan farsça goşgulary bar, ony okysaň gijä galjak. Eýämiz Allahy Züljelal, Mälikül Mülk, Subhane zil izzet, Subhane zil azamet, Subhane zil mülki wel melekut bolan Allahy Züljelal, Subhanallahi halikil leýli wen nahar, Subhanallahil wahidil kahhar bolan Allahy Züljelal ýoldaş hakynda Saffat surasynda aýatlar inderipdir. Oturyşyp turşýanyň üstünde. Iň gowy zadyň biri adamyň ýoldaşynyň gowy bolmak. Sen sen däl şo tarapyň elinden tutup dowzaha eltýän zat-da ýaman ýoldaşda. Ýaman oturyşýan, ýaman turuşýan kän karhanalarda, kargalarda pahyrjyk ozal allanan bir jowan oglanlar bar. Indi biz öz gözümiz bilen görüp, Allaha köp şükür içinde gezip beren gürrüňimiz indi. Kitapdan gözläp, taryhdan gözläp aýdylan zat däl. Şu mahal gaýtjak gürrüňim. Karhanalarda pahyr işläp-be, bir gül ýaly jowan oglan ýanyma gelip aýtdy, Aslen şu iki dogan ýa üç dogan ýa ýeke özi işläp dur diýe. Kary jan diýe, Allahümme salli ala Muhammedi bilen akla diýe ahyryna çenli diýe. Hamana ettehiýatu mekdep okaýan hemmämiz bilýäs ettehiýatu kynrak, Allahümme inna nestainika kynrak gadymdan bir Şu Allahümme salli ala Muhammedi bilen akla we ala ali Muhammed kema salleýte ahyryna çenli. Oňam indi şi. Gowy oglanlar bilen ýoldaş bolup, o hem gelip begenip aýdardy, Namaz öwretdim şolara diýip. Ýoldaşyň eserini gözle. We nagadar Tähranda, Maşatda ýa beýleki şäherlerde ýa her ýerlerde bolsun, öz ýurdumyzda ýa haryç ýurtda bolsun, bir ýa okaýan ýerde danyşgasynda ýa şu işläp çörek çykarýan ýerinde pahyr ozal ýa ene-atasyndan ýa obasyndan bir terbiýet görmäni bir biderek haram içgileri içip-de işläp beren oglan şo karhana şo karga bir gül ýaly oglan barýa ýuwaşjajykdan muň arassalygy şolara eser goýup Düýp toba etip kesip beren gülaly oglanlary gözümiz bilen gördük. Allaha köp şükür. Ýoldaşynyň eseri-da. Ah ýoldaşynyň derman eseri-da. Ah ýoldaşynyň derman eseri-da. We nagadarlarda hemmäňizde ýetik, hemmäňiz içinde şu mübärek jelesäge ýoldaşynyň elinden tutup, ine şu oturan mübärek tefsiriňize. Mübärek Sire-i Nebewi, Nebi-i Ekremiň derman söz ýaşaýşyny aýtýar kakda. Gel dost sen birje gezek gel sen bir gezek şirket et-de gör sen diýip, nagadar neferi özüňiz eliňizden elinden tutup getirdiňiz. Ýa nagadaryňyz sizi dostuňyz getirdi. Ozal aý aýyrsan aýt bijire gürrüňleri diýýän adamlar bar şu mejlisde şu mahal. Emma nurunyň içinde, berekediniň içinde keýp edip otyryn. Ylym mejlisinde perişde ýagýan, nur ýagýan, rahmat ýagýan, Allahy Züljelalyň kelamynyň manalysy aýdylýan jelesede gönenip otyr. Kim getirdi seni? Dostuň getirdi. Birje gezek gel sen, birje gezek şereket et diýip alyp gaýtmadymy bir toparyňyzy? Ýa bir toparyňyzy başga ýoldaşyň elinden tutup getirdiňiz? Ýoldaşyň eseri-dä. Gowy dostuň eseri-dä. We ohm dosty ony getiripdir. Ol din, diýanat, Hudaý, pygamber, dünýe, ahyret nämedigini düşünipdir. Bi ýa molla bolupdyr, ýa sofy bolupdyr, işan bolupdyr, teberrik bolupdyr, Hudaýyň dosty bolupdyr, azançy bolupdyr, ymam bolupdyr, halkyň işine ýortup beren, ak ýürek bilen hytmat etýän bolupdyr. Ol dostunyň berekedi haşa. Jan dostum diýip elinden tutup, hamany bir gezek mübärek jelesä getiripdir. Bu dosty Allaň dosty bolup gitdi indi. Aryf bolupdyr, Hudaý tanyýan bolupdyr, öwliýa bolupdyr, weliýulla bolupdyr, Allaň dosty bolupdyr. Eý jemaatlar, Allahy Züljelalyň kelamyny aýtmakak şu gürrüňi aýdyp düşsek-de boljak. Ýoldaşyň eseri barada, ýoldaşyň haky barada. Şonuň menen gatnaşanyň bäri, şonuň menen oturyşanyň bäri öz-özüň sen Hudaýa ýakyn-da, gowy dost-da şo. Ýa bir adamlar ýa bir zenanlar bar, şony dosty, boýdaşy gowy adam diýýär-ha. Ýöne şonuň bilen gatnaşyp, şoň bilen oturyşany bäri öz-özi Hudaýdan daş alyp barýar. O görnüp dur, biderek ýoldaş we biderek boýdaş da şo. Şoň bilen oturyşan, şoň bilen gatnaşany bäri öz-özi dinden daş alyp barýar-da. Bir bibereketçilikle bar-da. O görnüp dur bir de bir biderek ýoldaş-da. Mury miskin hewesi daşt ki der Käbe reset. Dest der paýy kabuter zed we nagah resid. Garynça pahyr, Men Mekgä gitjek, maý men Käbä ýeterinmi diýýärdi. Garynçadan kynlaşdy, adam Käbä ýetjek bolsa, Aý, aýyrsan aýt, menden daş deý Käbe diýerdi. Hamana bir adam bolýar-da, Aý, men namaz okyp, men tefsire gelip, men gowy adam bolaýyn, aý, menden daş deý diýýän adamlar bardy. Mury miskin hewesi daşt keder Käbe resed. Emma umydy ýokdy. Aý, men Käbä ýeteýin. Dest der paýy kabuter zed we nagah resid. Kepderiň, guşuň, gögerçiniň aýagyndan ýapyşdy, görse Käbäň düýbünde dur diýipdir. Ýagny gowy ýoldaş tapdy, Hudaýyň dosty boldy-da. Dest der paýy kabuter zed we nagah resid. Indi men garynça haçan Käbä ýeterin diýip bätde, guşuň aýajygyndan ýapyşdy, o kepder-de uçup gitdi hamana Käbä gaşyn. Kepder baryp gondy, görse garynça Käbäň düýbünde dur. E, men haçan gowy adam bolaryn? Aý ýo men Hudaýyň dosty boljak. Men bat günäkär adam, men bir biderek adam. Aý ýo menden bir zatlar daş deý aýyrsana diýen oglanlar bar. Halwatda, halwatda, ýagny ýekeje özüka günäsi ýadyna düşüp indi gözünden ýaş akdyryp otyr. Indi Allany zikr edip, yşk edip, mähebbet edip, käde gelip soraýa, men şu günlim namazymdan lezzet alamak, men näme edeýinkam, näme etsemkam ýa bir etdimmikam diýip sorap otyr. Kim şul oglan? Ozal aýo men mesjide baryp bilmerin diýdi, aýo men namaz okyp bilmerin diýen jowan oglan-da. Indi Allaň dosty bolupdyr. Eý bu gürrüň nagat ärzeşli, eý bu gürrüň nagat maňa gerek gürrüň, nagat saňa gerek gürrüň, nagat gelinlere gerek gürrüň, nagat hajy dädelere gerek gürrüň. 80 ýaşynda adamlar bar, dostuny allanyp kesipä häzirde. Agtyk aglap otyr, kakama doga et diýip. Gelin aglap otyr, gaýynatamyň ugrundan çemesinden baryp bilemizak, namaz okudyp bilemizak diýip. Ýoldaşyny allanýar diýip, gaýynatam diýip. Bu hemmämize gerek gürrüň. Allah Taalaň kelamy da, Eýämiziň kelamy. Rabbul Aleminiň kelamy. Rabbul Izzetiň kelamy. Subhana rabbike rabbil izzeti amma ýasifun Allahy Züljelalyň kelamy. Kän zatlara ýatdaş edipdim, ýoldaş barada Hudaýyň ýadyma salan zatlaryny ýazypdym. Olary men hemmesini aýtsam mübärek Kurany Kerimiň derman manalary galjak. Gireýin Allahy Züljelalyň gudrat kelamyna. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhşurullezine zalemu ve ezwacahum ve ma kanu ya'budun min dunillahi fehduhum ila siratil jahim. Wakifuhum innehum mes'ulun. Eý jemaatly mahşer meýdanynda boljak ýagdaý üç, dört, bäş, on, 20 ýa kän ýa az dosuň arasynda Hudaý Taala hemmäňizi rahmaty bilen saklasyn. Biderek ýoldaşla, biderek dostla, biri-birini kafyrlyga sebep bolan dostla Şony Hudaý Taala boljak ýagdaýyn bize teswire çekip goýýarda. Allahy Züljelal emr etjek, ömrüni günäň yzynda geçiren adamlary ýoldaşlary bilen we kimiň yzyna düşen bolsalar üýşürip ýygnaň diýjek bir ýaňa. Oňam bulary dowzah jähenneme gaşyn Ugradyň diýjek. Hemmesi boýun alygly ugrap barýarkala Allahy Züljelal emr etjek, Wakifuhum innehum mes'ulun. Saklaň bir sorag-jogap bar bulardan diýjek. Bulardan bir häzir soraglar bar. Bu Hudaý tarapdan aýdyljak. Men şu aýtýan gürrüňim ýeke-ýeke käde okaýaryn Kurany Kerim, ýöne aýatlary ýeke-ýeke okysam 51 zat aýat beter uzak boljak. Mä lekum la tanasarun diýjek. Bä, siz höwür dostsuňyz-da, bu taýda näme biri-biriňize arkalaşmaýaňyz diýjek Hudaý Taala. Ýör, aýyrsan-aýt. Ýör, palan ýaňa gideýli, aý bu taýdan gaçarys, aý bu taýda oturmarys, aý bu tak barmarys diýip, biri-biriňize arkalaşýardyňyz, bu taýda näme arkalaşaňyzak diýjek. Biderek ýoldaş ýeke ömrüni günäň yzynda geçiripdir we bu gat hem redif ýoldaşlaryny aldap, azdyryp, biderek bolan ýagdaýda ömrüni şeýdip geçiripdir-de. Mä lekum la tenasarun, bu taýda näme Başyňyzy eňip, kelläňizi etek sallap, hemmäňiz bile ugrap barýaňyz. Arkalaşyň biri-biriňiziň gulagyna zat aýtsaň diýip, hä näme arkalaşaňyzak? Ýene Allahy Züljelal aýdýar, Bel humul ýewme musteslimun, boýun bermeseňiz çäräňiz ýok diýýär. Oňam bular biri-birinden görüp başlajak. Ine 27-nji aýadyň manasy. Wa aqbala ba'duhum ala ba'di ýetesälun. Biri-birinden görüp başlajaklar. Näme diýjek? Senden boldy-da diýjek 28-nji aýa. Galu innekum ta'tunana anil ýemin. Höwri çynyň menen çynyň menen zol sag gapdalymdan gelip elimden tutup ýörsene diýip. Zol meni ýatyrmadyň-da, meni turuzmadyň-da, bir öýde oturtmadyň-da, senden boldy-da diýip, biri-birinden görüp başlajaklar. Kä kasam içip, kä walla diýip, çynyň menen diýip, jan çeken bolup, sen meni azdyrdyň-da diýjek. Ine ýaman ýoldaşyň aýtjak kefşi. Hom o-da aýtjak, Kalu bel lem tekunu mu'minin, ine mahşer meýdanyndaky dawa. Özüň sen imanyň ýokdy diýjek, men seň kalbyňa girip, men seň imanyňa girdimmi diýjek. Kalu bel lem tekunu mu'minin, özüň imansyzdyň diýjek. Wa ma kana lana aleýkum min sultan. Goluň towlap, öldürip seni, el-aýagyň döwüp, diliň çekip, kalbyň ýaryp, men saňa şeýtdimmi diýjek. Bel kuntum kawmen tagin, özüň ýoldan çykdyň diýjek. O men seni azdyrdym, azmada näme diýjek. Fe agwaýnakum inna kunna gawin. O men seni azdyrdym-da. O hemmämiz azgyndyk, azmardyň-da diýjek. Allah Züljelal aýdýar şuny. Ne azýaň, azmardyň-da diýjek. Goluň towlap, burnuň ganadyp, dişiň döwüp äkidemak diýjek. Allahy Züljelal şuny teswire çekip ine bize aýdyp otyr da şuny. Haýsy biriniň boýnuna günä oklajak? Azmyda we şu mahalda bizlere şu mahal ders. Şon biziň fursatymyz bar-da häzir. Nagadar gül ýaly gülala gelinler azgyn boýdaşynyň kefine gidip Äriniň berekedinden galdylar. Nagadar gülala, gül ýaly jawan oglan ýa danyşgasynda, ýa bazarynda azgyn bir Allahdan daş bir hapa adamyň kefi bilen Gülala imanly zenanasynyň berekedinden galdylar. Şoň kefine hawa berip, şoň filmlerine allanyp, özüniň filmlerine we bejerilen filmler kökezip alla. Bir işler edýä, özüni gowy kökezip, Dost kökezip, boýdaş kökezip, muňa gowy görünip, soňram bir iş etýär, ol indi Hudaýdan daş ugruny bilýär, ol ökdeläpdir, ol şeýtan bolupdyr özi. Şoň bir magzyna girýär, şoň bir mohuna girýär, şoň bir zindigisine girýär, hut-bu-hut heleýinden sowaýar ýaly etýär-de. Ýa şu zenanaň Şu boýduşy-da bir ýerinden barýa, bir oturyp çaý şirini beren bolup, film kökezen bolup, şoň bir ýerinden barýa, şony bir jaduwlaýan ýanak, şo gelin hut-bu-hut ärinden sowuýa-da. Ine şi gürrüň-de. Hut-bu-hut şo ärinden bizar bolýa-da. Ýogsa aýtmaýar-ha, el çek äriňden diýip, el çek heleýiňden diýip aýtmaýar. Ýöne şoň tamam bernamasy şonda-da, şo biderek adamyň we biderek zenanaň. Şonuň üçin-de birnäçe derman Nebi Ekrem aleýhissalamyň özüniň dogasy ýa sahabalaryň dogasy, Allahümme inni auzu bike min fitnetin nisa. Meni dinimden azdyrýan heleýiň äfetinden sakla diýipdir-de. Zenanaly hususan muny kän doga etmeli. Hudaýa meni zindigimden azdyrýan bir heleýden meni sakla diýmeli. Bi bi heleýleri ýamanlam tu. Heleýleri ýamanlanmaň gürrüňemiş. Belki zenana gül ýaly aýal doganlarymyz we gelinlerimiz we gyzlarymyz we zenanlarymyz aldanmaz ýanak aýdylýan. Hala erkek bolsun azdyrýan hala zenana bolsun. Gürrüň şi şoň bir hakylyna girýär eý jemagat. Eý Akylly jawan dostlar. Şoň bir ýerinden barýa, hut-bu-hut şo ene-atasyndan sowýa-da. Eşidýänsiňiz, hamana bir towar bernamalar bar, ki meselen bir kafir keşwerli, hamana adyny aýtmaýyn, bir bernama bar, hamana şoňa girýän, şo bernama girýän jawan oglan bir aý, iki aý, bäş aý, alty aý geçenden soňra Heleýinden, ärinden, ene-ata o zatly dursun, özüniň janyndan sowuýýa. Bir towar jawan oglanla habary bardyr mundan. Şoňa girýän adam hutba-hut öz janyndan geçýä. Ki bagyşlaň aýdýan özüni öldürmege barýa-da. Ohm bu bärki boýdaş, bärki dost-da, şyň bir ýerinden barýa, hut-bu-hut zenanasyndan ýa ärinden sowýa-da. Öwürläp-öwürläp aýdyp durmaly. Dersden çürim. Nämäň dersi? Biz öýde owal özümiz, soňram içerimiz, dogan-gardaşdan her haýsyndan bolsun, höwri oturyşýan-turuşýan adamymyz habardar bolmaly-ha diýmeli. Gyzymyz gelin bolsa-da, gyz bolsa-da, gelin boljak bolsa-da, oglumyz öýlenjek-de bolsa, hususan bir ýaňa gitjek bolsa, işlemäge, okymaga, Eşdensiňiz ahunjarlar wagzynda kän aýdandyr, mübärek tefsirde-de geçdi, ýöne jaýy bolansoň aýdaýly. Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalam Mekge-i Mükerremedeka bir adam sadaka edip, nahar bişirip, kän adamlary çagyrypdyr-da. Ohm bir üýşmelegi çagyrypdyr. Ol üýşmelekde-de başymyzyň täji Nebiýi Ekrem Resulullah jan barmyşdyk aleýhissalatu wessalam. Ohm pygamberimiz oturypdyr, ýok men barjak däl diýipdir. Ohm sen näme gelmeýäň diýipdir. Sen kelime-i mübärek şahadet kelemäni aýt diýipdir. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu aýtsaň baraýyn diýipdir. O-da aýdypdyr we Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalam-da barypdyr. Ohm birniçe wagt muň dosty gelipdir, ýoldaşy. Ohm dosty gelipdir. Ohm zenanasyndan sorapdyr, näme üýtgeşikle bar? Onda ol dostuň öýüne pygamber Muhammet-de bardy diýipdir. Indi bir kafir-da ýoldaşy-da aleýhissalatu wessalam Muhammet-de bardy diýipdir-de. E diýipdir, dostum meger şoň yzyna düşüpmäm diýipdir. Bilmeýän diýipdir zenanasy, keleme-i şahadat-da aýdypdyr diýipdir. Oň dostuna sataşypdyr, çynmyş diýipdir. Aý öýüme diýipdir, geljekkä diýdi, getirjek bolup-a aýtdym diýipdir. Ýok diýipdir. Ýa dostlugymyz bolsun diýipdir. Ýogsa-da adam aýtmaga çekinýär, Muhammediň ýüzüne tüýkürersiň diýipdir. Aleýhissalatu wessalam. Kurany Kerimiň tefsirinde we Kurany Kerimde bar bu gürrüň be. Aý men senden dostlukdan aýryşmaryn diýip, ýaňky nejislik işi edipdir-de. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek ýüzünden söweripdir. Seni özüm öldürerin, görerin Mekgäň daşynda diýipdir. Ozal Siriýa mübärekde geçendir. Seni özüm öldürerin diýipdir. O kafir aýdýar, şondan beýläk mydam inim eze-bezedi diýýär-de. Çünki Muhammet aleýhissalatu wessalam her näme mübärek agzyndan çyksa mydam bolýardy diýýärdi. O gürrüňe indi girmäýli ozal geçdi. Ýoldaşyň etýän işini gözle. Ýoldaşyň edýän işini gözle. Tarap Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam gudrat görüp oty, aýat inip oty, Kurany Kerim nazyl bolup oty. Allaň habibi we eziz we şerif eden beýik ynsanyň şeýdip oty dostunyň göwnüne berjek bolup. Bir il-gün o barada näme bolmaly? Mäkäm aýdyşmaly gürrüň bi. Mäkäm gürrüň etmeli muny. Ohm Hudaý Taala gudrat kelamda bir toparla ýaňky mübärek aýatlaryň yzynda kafir bolup ömrüni günäň yzynda geçiren adamlaryň jaýy jähennem we gowy adamlar illa ibadallahil muhlasin Allaň söýen bendeleri Hudaý Taala şu Kurany Kerimiň manysyny eşdeýin diýeniňiziň hormatynada Aý bu bernamalardan-a habary ýok, ýöne ranende bolup gelipdir, ýöne bu bernamadan habary ýok-da bolup gelende bolsa, ýok geçip barýarka bir üýşmelik barmyşyk diýip gelende bolsa, sesimi eşidýän we ştada duralla we daş ýurtlardan jany bilen ýüregi bärde bolup, häý biz-de eşitsek diňlesek diýýänleň hemmesini şol söýen bendelerinden edip jenneti etsin inşallah. Illa ibadallahil muhlasin Hem Allah Taala jennetde bulara berjek nämetini aýdýar. Tä ellilenji mübärek aýada baranda jennetde behiştde otykalarda ýene jenneti adamlaryň arasynda gürrüň boljak. Ine fe akbala ba'duhum ala ba'di ýetesâelûn. Iki jenneti, iki behişdi, iki uçma, türkmen uçma diýýär jennete. Iki uçmada oturan iki gowy adam Allah bizlere nesip etsin jenneti inşallah. Ohm o ikisi gürrüň etjek. Kale kailun minhum inni kâne li karin Behiştde iki dost gürrüň etýär indi şuny. Eý ýogsa-da meň bir ýoldaşym bardy diýjek. Ýoldaş diýýän ýa hemsaýasy, ýa hemkarymyşdyk, ýa-da käde eý näjüre dost diýip ýanyna gelýänmişdik-de. Ýekulu a inneke leminel musaddikin Şu zol ýanyma gelip aýdardy, eý sen ynanýaňmy şu Hudaý pygambere kyýamada diýip aýdardy diýýär. Eý jemaat, Kurany Kerim Allaň kelamy haş. Ýekulu a inneke leminel musaddikin Eý sen ynanýaňmy şu zatlara diýip zol gelip maňa şeý diýýärdi. Men-ä aslen ynanamak şu zatlara diýip aýdardy. Ýagny ölüp gidip, çüýrüp gidenden soň gaýta direlme barmy? Aý, boljak zat däl, aýyrsana şu gürrüňleri diýerdi. Ine, Kurany Kerim manysyny aýdyp otyryn. Ehe, her zamanda, aý zaman parh etýär, her zaman adamlar şu adamlarmyşdyka. Şu iki aýakly adam, şu dişli, agzly, burunly adam, şu hersli, şehwetli, ylymly, mehrum ýa binesip ýa nesipli adam, şu barnama bir ýörüýän-ha. Şo gowy gowy biderek biderek şu aýdylýan keplere çenli meňzeş bir gürrüň. Şu danyşgada ýa bazarda ýa karhanada ýa kargada ýa tükanda şu mahally kafiriň aýtýan kefi-de. Ýekulu a inneke leminel musaddikin. Eý ynanýaňmy sen şu zatlara aýyrsana diýilýän gürrüň-de. Oňam aýtjak, Kale hel entum muttaliun, fattala'a fera'ahu fi sewa'il jahim. Oňam aýtjak, eý şo, şo hemsaýa bar şo ýoldaş. Şo ýerde kam behiştde görünenak şo. Kafir bolup dünýeden geçdimikam şo diýjek. Şony göreýliň diýip, Allahdan dilejekler we Allahy Züljelal-da olara perdäni açjak ki, görseler şol adam jähennemiň içinde dur. On bir behiştde uçmadäki ol dowzahdaky kafir bolup öteni ömrün günäň yzynda geçirip aýyrsana aýt ýalan diýen adama aýtjak Gale tallahi in kitte leturdin we lewla ni'metu rabbi lekuntu minel muhzarin Ine mübärek 56-lanjy 55-lenji aýadyň manasy şuna. 57-lenji Gale tallahi in kitte leturdin Eý sen tas meni heläk etýärdiň-a sen meni oduklaýardyň-a diýjek. Uçma behişdiň içinden dowzahdaky ol bu dünýede aýyrsana diýýäni bir-birini gördüler hany. Ve lewlâ ni'metu rabbi lekuntu minel muhzarin. Hudaýa şükür Allaň fazly Allaň nygmaty, Allaň rahmaty bilen men Allah saklapdyr dowzahdan diýjek. Gowy adam mydam gowulygyny Hudaýa nisbet berýändir. Hudaýa şükür maňa nesip etdi. Hudaýa şükür maňa nesip etdi. Hudaýa şükür Allah maňa kökledi. Gowy adam mydam şudur. Jennete baranda adam şu gepi aýtjakda. Aý meň özüm daýawjadym da diýjek dälde. Ve lewlâ ni'metu rabbi lekuntu minel muhzarin. Allaň pazly maňa şamil boldy. Hudaýyň rahmaty Meň üstüme ýagdy. Hudaýa şükür, Alla meni saklady diýip aýtjakda. Gowy adam mydam edepli-le. Gowy adam mydam gowy işini Allaga nisbet berjek, kynçylyk-da görse Hudaýdan sowgat diýip durandyr. Wal kader haýri we şerri minallahi taala diýip. Biderek adam-da mydam Hudaýdan algyly-la. Bir iş edeýin, bir Hudaýdan diläýin, bir ugruna düşeýin diýmeýär-de. Mydam Hudaýdan algyly, milletden algyly, ahun-molladan algyly, metjitden algyly, Kurandan algyly, ärinden algyly, hemme kişiden narahat-da. Mydam zeýrenigil-de. Mydam öz ýanyndan özi zelil, mydam-da narahat-da. Tamam öz wujudyndan narahat-da. Gowy adam-da ýüregi nurly, imanly, Allaň fazly, Allaň keremi, Allaň rahmaty diýip dur-da. We şeýtdi jennete barjak-da. We lewlâ ni'metu rabbi lekuntu minel muhzarin. Allaň fazly bilen Hudaýa şükür jennete barypdyryn, ýogsa men-de şeýle geltiljekmişdigim diýjek-de. Efemâ nahnu bimeýýitin illa mewtetenel ula we mâ nahnu bimuazzebin inne hâzâ lehuvel fewzul azîm. Limithli hâzâ felýa'melil âmilûn. Oňa begenip aýtjak, E, indi biz ölmeýäsmi diýjek. Şu bir öllük tamam boldumy diýjek. E, biz behiştde indi bize azap ýok. Bäsi ölüm ýokmy diýjek özi hoş bolup begenip. Indi Allahy Züljelal aýdýar, Limisli haza felýamelil amilun. Saňa maňa aýdýar. Şu jennetden çürim amal edinsin, amal etsin, zähmet çeksin, yhlas etsin, ýortjak adam diýýär. Saňa maňa aýtýar. Beşer ynsanyýete aýdýar. Ins we jyna aýdýar. Tamam mükelleflere aýdýar. Limisli haza felýamelil amilun. Ine Allahy Züljelal gudrat kelamynda aýdyp otyr. Ine şi jennet, şi zady kökezip, şi zady gözüň öňünde goýup aýdyp otyn, şundan çürim amal etjek adam amal etsin. Ine bir-de meýdan. Ine bir-de meýdan. Ine bir-de meýdan. Ýoldaşyňdan çürim, mähebbet etmeden çürim. Hiç kimiň habary ýok wagtynda Allahy Züljelal çagyrmadan çürim. Adamlaň habary barka-da Allany çagyrmadan çürim. Gowy ýerlerde, märekäň üýşmeleginde-de Kuran okybermeli, tesbih sanabermeli. Adamlar ýokka-da, öz eýäň razyçylygynyň yzynda gezmek. We her bir ýagşylyklar, garyndaşyň halyndan habar almak, hemsaýaň halyndan habar almak, o tamam gowulykly oňa girmäýli. Ýene aýdaýyn, Limisli hâzâ felýamelil âmilûn. Allahy Züljelal aýdýar. Ine amal etjekler şundan çürim amal etsin. Iş etjekler şo günden çürim iş etsin. Şu gün öwde bada. We bize-de Hudaýa şükür fursat bar. Hany fursatymyz? Şeş mahalky oturan lähzämizde şaýat öýümize ýetmedik. Allaha Züljelal iman baýlygynda uzak ömür bersin hemmämize. Parahatçylyk, emniýet imanyň eteginde. Emme pursat şu mahal. Düýn-ä geçdi. Eger Hudaý bize ömür berse, ertinäm boljak, şu günde düýn bolup galýar. Hamana ertagşam biz gürrüň etjek, e, öten agşam diýjek. Haçana? Şu mahalky oturyşygymyza. Biziň şu mahal düýnümiz bar-da, şu mahal jüm gowun agşam, ertir şenbe. Emma öten agşam, öten agşamyň gürrüňi bar. Biz öten agşam 500 obasynda bir toýda gürrüň berip durduk. Indi şu mahally Öten agşam boljakda, Alla ömür berse erte agşam. Erte agşam Daşlyburunda bir toý oýnalykda, Daşlyburunda hamana biz gelýärkak, e, öten agşam biz mübärek tefsirde tika diýjekda. We şunuň ýaly kyýamat meýdanynda-da dünýe düýn bolup galjakda. We şunuň ýaly mahşer meýdanynda şu biziň dünýämiz düýn bolup galjakda. We kyýamat meýdanynda ýene düýn bolup galjak, ýa behişt ýa jähennemden çürimde. Ine açyk dünýä we ahyret Allahy Züljelal Kurany Kerimde aýdyp ine ak manasyny eý gönünen oturan jemaat gönenip soňram zebt bolup dur eşitjek jemaat gönenip şu derman manalary eşidip derman nuruny bedenine siňdirip duran gönenip durarlar. Allaň kelamynyň manasyny eşidip otyňyz. Allahy Züljelal hemmäňiziň gursagyňyz öýüňiz bilen, içeriňiz bilen, dost-ýaryňyz bilen rahmat nuruna gark etsin. Hudaý hemmämize bendäm diýip aýtsyn. Hudaý Taala jennete jawidan ötellemiz rahmat magfyratda bolup ýaşap ýörenlemizde iman baýlygynda gülüp ýaşasyn. Inşallah indiki hepde Ibrahim Halilullaň gürrüňi geljek sure-i Saf, sure-i Saffatyň içinde-de şu mübärek aýadyň yzy. Nuh pygambaryň gürrüňi üç-dört aýatda bar, onuň üstünde durmaryn. Ibrahim Halilullaň gürrüňi Alla ömür berip, Alla köklese oňa çenli bir topar hajylar-da geler. Minä şerifde Ismaýyljanyň damagyny çaljak bolýan gürrüňini Kurany Kerimde Saffat surasynda Allah köklediginden içinden sen men almaly derslerimiz bilen ýene Allaň pazly bilen hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Ýaradan Allah dünýäňiz ahyratyňyz abat etsin. Bir Alham üç mübärek Yhlas şerif Kulhuwallah ahad okyň ötenlerimiziň de ruhuna bagş edip il gün eziz watanymyza doga ederis. Okaberiň.